Kanat jayıp kara sırgılıp bulutlar, gün bürkölöt nöşör keletdi bırap. Köңür tartıp gözgö katkan düýnüm, köňülümden oý gozgulat gybırap. Uşul tapka keçi seni enekem, kıştakçaga uzatkanym moýlunum. Yrayım suz ünsüz turgan taş jolda, tamçylardy tiktep tırs-tırs oýgunum. Men turmuşka maksatlarym başka ele, yaşaýmyn dep sen kütkönden eneke, bardygymdyn ödemösü çygyp dep, paýda tiýip tiriçilik gereke. Bilbeýim kaçan kadyryňa jetemin, anan deyim, muna deyim gün ötöt. Bul düýnede bir gün ötpöy keterim, köňülümdi ezip gapalçylyk küçötöt. Kete berdiň avtobuska syzyldap, gaýrylışky emgegimden gapaly. Kulagymda jan günsüz ızıldap, kala berdim jan